Hezreti Halid ibn Welid bir gün Kurany Kerim açakadany gözläp aglapdyr. Meni Alla ýolunda jihad etmeklik senden alyk galdy diýip Hezreti Halid ibn Welid aglapdyr. Biz jeňiň yzynda bolakadan Kurany Kerime ýetişmeýäsmi? Kurany Kerim okaýan günüň behterine günüňdir. Kurany Kerimi gözlän günüň behterine günüňdir. Araz aý başga aýlardan Remezan aý farkly bolýa. Başga aýlaň başy bolýa. Näme diýip? Kurany Kerim bilen ertibaty bar Araz aýyň. Kurany Kerim şol aýda nazyl boldy. Gadyr gije başga gijelerden farkly bolýa. Nämeden şirim? Şo gijede Kurany Kerim nazyl boldy. Kurany Kerim bilen ertibaty bar. Ýogsam gijeleň hemmesi bir. Kurany Kerime ertibaty bolansoň Gadyr gije galyp dur. Ýürek dada ýüreklerden farkly bolýa eger Kuran bilen ertibaty bolsa. Ynsan-da ynsanlardan farkly bolýa, Kurany kän okyýan adam Kuran okymaýan adamlardan farkly bolýa. Çün gijele, gündizle, pygamberle, ummatla, hatda Jibrail aleýhissalam başgalardan farkly bolupdyr. Ölümle dada başga ölümlerden farkly bolýa. O haçan Kurany Kerim okyp duka adam jan berse, Kurany Kerim okyýan güni jan berse, Kurany Kerim öwreneýin diýip barýakä jan berse, görüň Kurany Kerime ertebaty bazat hemişe behterin bolýandyr. Resulullah aleyhisselam hayrukum men taallamel Kur'ane we alleme. Behterin insan bolup ýaşajak bolsak, Kurany Kerime bir bernama goýaýlyň. Ümmet olanlar hafyzy Kur'an olur, hafyzy Kur'an.